Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine öýsiz adamlar köpelýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji oktýabrda maglumat berdi. Maglumata görä Sewitde öýsizleri köpelýän mahaly ýerli öý müdirlikleriniň resmiýleri kommunal töleglerini wagtyna töläp bilmedik garrylary hem garrylar öýüne tapşyrmagy, olaryň öýlerini hökümet haýryna geçirmäge finansiýar. Habarçymyz onsuz hem şäherde öýsizleri wagtlaýyn saklamak üçin ýörüýte binalaryň ýokdugyny, ýöne resmiýleriň ýaşaýyş jaýy bar bolan, ýöne kommunal töleglerini tölemäge ukypsyz garrylar öýüne göçürmäge finansiýanlyklaryny habar berýär. Mundan öňe Türkmenistanyň dur Sewitlerine öýsizlere we zewel dörýän adamlara wagtly göreş şuglanýan polisiýa işgärleri habarçymyzyň maglumatlaryna görä inni öýsiz görse görmedik türän bolýar. Sebäbi ol öýsiz adamlary wagtlaýyn saklamak üçin bina göz öňünde tutulmadyk diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol döwlet tarapyndan öýsiz adamlaryň durmuş gorawlygyna maliýet aýdynam ýardym berilmeýändigini gurrun berdi. Öýsizler il arasynda bomja atlandyrylýar we olary Türkmenabadda duş gelen ýerde görmek bolýar. Olar dilegçilik edýärler we duş gelen ýerde ýatyp durup ýörler diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Olaryň arasynda Lewabyň oba we etrap ýerlerini gün görüp bilmän vilayet merkezine gelip dilegçilik edýän öýsiz adamlarym bar. Habarçymyz döwletden pensiýalyan adamlar üçin Türkmenabadda garrylar öýüniň bardygyny habar berdi. Ýöne pensiýasy bolmadyk adamlar garrylar öýüne ýerleşip bilmeýär. Garrylar öýlerine bolmak üçin ol ýerde bolýan raýatlaryň pensiýa haklarynyň ujundan pul tutulýar. Döwletden pensiýa almaýan raýatlar garrylar öýüne kabul edilmeýär. Wagtyň geçmegi bilen şular ýaly adamlar bomj bolup meýdana ýatyp durup başlaýar diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hökmany pensiýa äti ýaşlandyrmasyna gatnaşygy 5 ýyldan az bolmadyk erkek adam 62 ýaşyny dolduran soň aýal maşgala 57 ýaşdan soň pensiýa almagy hukuk gazanýar. 3 çaga dogran aýal 56 ýaşda, 4 çaga dogran aýal 55 ýaşda, 5 çaga dogran aýal 54 ýaşda pensiýa çykyp bilýär. Ýöne olarda değişiklikde adından 20-18 we 15 ýyl hökmany pensiýa äti ýaşlandyrmasy bolmaly. Bu çagalar adından 8 ýaşa çenli terbiýelenen bolmaly. Pensiýa hukugyny değişli talap edilýän şertleri raýatlaryň gulluk ýyllaryna, hünärine we beýleki käbir ýagdaýlara görä üýtgäp bilýär. Bu maglumatlar Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak kodeksine esaslanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadda öýsiz adamlaryň sanynyň köpelmegine, gartaşan adamlaryň kommunal töleglerini wagtyna töläp bilmezliginiň hem sebäp bolýanyny aýdýar. Onuň örünen maglumatlaryna görä ýerli öý dolandyryş müdirlikleri kommunal töleglerini töläp bilmeýän gartaşan raýatlary garrylar öýlerine geçirmek üçin finansiýa edýärler we garrylar öýlerini 2 ýyldan artyk galan kömegi mätäç howundarsyz raýatlar hemişelik ýaşaýan salgysyndan hasapdan çykyrylýar. Munyň ideýany habarçymyza görä garrylar öýündäki gartaşan raýatyň eýeçiligindäki jaý öý müdirligi tarapyndan satyba çykyrylýar.